Yurdun käbir regionlary paýta planyny doldy. Ýöne mejburi ýygym dowam edýär. Türkmenistanyň döwlet medeniýetine paýta plan borçnamasyny dolan etrapdyr vilayetler barada ýyly habarlaryň çap edilýän wagty büdjet işgärleriniň ýurdun dürli künjegine heniden paýta meýdanlaryna mejburi çekilýänligi barada maglumatlar gelip gowuşýar. Daşowut we Lewap vilayetleriniň paýta frontuna soňky ýagdaýlar barada Azatlygyň ýurt içindäki habarçysy gidlenlik şertlerine 9 noýabrda maglumat berdi. Regionlarda paýta plan borçnamasynyň berjaý edilýänligi barada döwlet medeniýetine habarlar ýaýradylsa-da, büdjet işgärleri heniden paýta çekilýär. Men Daşowut we Lewap vilayetleriniň käbir ýagdaýlary anykladym diýip habar çaýtdy. Daşowut vilayetiniň Boldumsaz Göregli Saparmurat Niýazow ýaly etraplaryna heniden mekdepleriň we çağalar baglarynyň işgärleri paýta ugrudylýar diýip ol sözüne goşdy. Paýta mewsimi boýunça Lewap vilayetiniň etraplaryna soňky ýagdaýlary öwrenýän habarçymyz Türkmenabad şäheriniň bilim we saglyk puwdawynyň işgärleriniň heniden paýta meýdanlaryndan dolanmanlygyny aýtdy. Dün 8 noýabrda Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy Lewap vilayetiniň özlerine tawsyrylan paýta plan borçnamalaryny berjaý edenliklerini habar berdi. Maglumatda aýdylmagyna görä Lewaply kärenetçiler döwletiň harmanyna 300 000 tonnadan gowrak paýta tawsyrypdyrlar. Ýöne entek meýdanlarda hasyl köp paýtanyň galan bölegi ýetkisiz we iň soňky hanasyna çenli ýygnanyp alynır diýip döwlet medeniýeti Lewapyň paýtasy barada gurrunga dowam edýär. Yurtda dowam edýän paýta mewsimi barada ýergiderli maglumatlary çap edýän Türkmenistanyň alternativ habarlary saýty 8 noýabrda Marynyň mejburi paýta kampaniýasy barada maglumat berdi. Onun aýdylmagyna görä sentýabryň başyndan bäri Mary şäheriniň 14-nji mektebiniň gawadyna käbir mekdepleriň hojalyk işgärleri we mugallimleri ýygnanyp paýta ekidilýär. Şeýle okutlaryň şäher boýunça sany 30-a ýetýär. Ähli büdjet edaralarynyň we kärhanalarynyň işgärleri, medisina puwdawynyň işgärleri, lukmanlar paýta gidýär diýip Neşir Mar vilayetiniň mejburi paýta barada habar berýär. Döwlet medeniýeti häzirki wagtda ýurt boýunça 1 million tonnadan gowrak paýta hasyrynyň ýygnalanyny aýdýar. 5 noýabrda geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde berilen maglumata görä, ýurt boýunça paýta taýýarlamak baradaky şertnamalaryň borçnama 95% ýerine ýetirilipdir. Mejlisiň dowamyny prezident Gurbanuly Berdimuhammedow meýdanlarda galan paýtany çalt ýygnamak üçin bar bolan serişdeleri goşmaçy jemlemegi tapşyrdy. 22 oktýabrda geçirilen hökümet maslahatyna bolsa, prezident paýta ýygmynyň göwnejäi derejede gurulmaýanyny aýdyp ýygym mewsuminiň gurulşyna nägilelik bildiripdi. Şonda Azatlyk radiosynyň hökümete ýakyn çeşmesi maslahatyň ýygyany beren maglumatyny bundan beýlek ýurdun ähli künjeklerini raýatlary köpçüliklerini paýta ýygymyna çekmek çäreleriniň güýçlendirilýänligini habar beripdi. Şondan soň paýta boýunça güýçlendirilýän mejburi çäreler barada habarlaryň gelip gowuşmagy dowam etdi. Dün 8 noýabrda Azatlyk radiosynyň habarçysy häzirki wagtda Lewap vilayetiniň Çärjek etrawynyň Jeyhun-Daýhan birleşigine kärenetçileriň körekleri el bilen ýygnamaga mejbur edilýänligini habar berdi. Hökümet resmiýetleri döwlet mediasyna edýän çykyşlaryna daşary ýurtlardan oba hojalyk tehnikalarynyn satyn alınýanlygyny tekrarlaýar. Türkmenistanda bu ýyl resmi maglumata görä 545 000 hektar ýere gowuçy ekildi we 1 million 50 000 tonna paýta hasylyny almak planlaşdyrylýar. Häzirki wagtda Ahal we Lewap vilayetleriniň kärenetçileri özlerine tapşyrylan paýta plan borçnamalaryny resmi medeniýete görä doldy. Halkara hukuk toporlary Türkmenistanyň paýta önümçiligindäki mejburi zähmeti tanqid edýär. Döwlet mediasy paýta mewsumini sungy işgärleriniň aýdymsaz çykyşlaryny çapyk çalyp tomoş edýän galy berse-de ýygymyna kitap okap ara kesýän paýtaçylaryň video görnüşlerini efire berýär.